بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كذبوا بآياتنا والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون هم فيها خالدون يا بني آدم إما يأتينكم يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم رسل منكم يقصون عليكم يقصون عليكم آياتي يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون Näçe geljek? Dokkuza bir geljek. Ya dokkuza dokuz yarım ol gel bolýar mı? Bak böyle işte. Mescide var. Elhamdülillah. Dogan-garyndaşlaram köp salam aýtdylar. Hemme. Getirenler sag bolsunlar. Kowum ýaşulular, ýaş kiçiler, Elhamdülillah. jemaatlar, din mollalar. Elhamdülillah. Köp salam aýtdylar. Iman baýlygy, iman baýlygy elindäki saglyk, saglygyň elindäki amanlyk, parahatçylyk. Allaň uly nygmaty-da. Alla ol uly nygmatlary uly halk musulman hususan türkmen doganjyklama Allah Taala aýyrmasyn. Amanlyk, parahatçylyk mydam ýöräp dursun jan Hudaý. Gaty begendik. Allajan sizleri begendirsin. Hudaýyň ýanynda söýgüli ybadatyň biri Hudaý üçin zyýaratlaşmak, didarlaşmak, mähebbetleşmek. Kilometrler, ýüzlerçe kilometrleri geçirip gelipsiňiz. Allah maksat-myradyňyza ýetirsin. Elhamdülillah. Bir topar pirler aýdypdyr, Allaň dostlary, Perişdeleň ybadaty bar, emma perişdeleň biri-birine zyýaraty ýok diýipdirler. Emma adamda, ynsanda Allajan zyýaratlaşmak, biri-birine sataşmak, mähebbet ybadaty goýupdyr. Biri-biriňe sataşyp, biri-biriňe didarlaşyp, biri-biriňe salawmaleýk, waleýk, halyň gowy diýmegi ybadatda goýulan, perişdelerde ýok, adamda bar diýipdirler bir topar pirler. O-da bir zamanynda dünýe bähbidiň bolmasa, adamlaryň gymyldamaýan zamanynda, tybyrdemeýän zamanynda Hudaý üçin didarlaşjak diýip gelmek, barmak uly ybadat, uly nygmat nesip etdigidir. Ýaradan Alla dünýä we ahyratyňyzy abat etsin. Elhamdülillah.